Allah tebarek we taala sure Esrada bir aýat indiripdir. Ýani eý ynsan diýe, biz saňa diýe nagadar sylag etdik. Nagadar hormat etdik. We sen perişdeleň mesjudy bolduň. Sen indi şolaň arasyndan perişde sejde etdiuka gelip bir çykdy şeýtan. Şo sejde etmedi. Sen indi bu günki gün gelip bizden Biziň dinimizden, zadymyzdan ýüz öwrüp, sen ýene şu şeýtana görä bolup diýýäň, halyňky şo saňa köre beli duşman şo size diýýär. Nagadar telekeçi diýýär Allah Taala. Aýatyny okyp bereýin. Ve iz kulna lil melaiketi isjudu ýatlaň ol wagtyny ki biz aýtdyk lil melaiketi ferişdelere usjudu li Ademe Adama ta secde ediň diýip aýtdyk diýýär Allah Taala. Fesejedu illa iblis Hemme perişdeler sežde etdiler, meger Iblis ki şolaryň arasynda jynlardandy gelip ýädi, meger şo sežde etmedi diýä, kâne minel jin, perişde däl ol, jynlardan, fefeseka an emri Rabbi, öz Hudaýynyň dessuryndan çykdy. Indi Hudaý Taala şuny öwredýär, siz mesjud perişdeler siz diýä. Siziň ataňyz perişdeler şoňa sežde etdi. Şoň içinden biri sežde etmedi jynlardandy. Özi Iblis, efetettehizunehu, aýa şu şeýtany, We zürriýetehu şonuň oglan-uşagyny ewliýa min duni menden Allahdan gaýry özüňize dost tutunýaňyzmy diýýär. Özüňize medetkär tutunýaňyzmy? Özüňize kömekçi tutunýaňyzmy? Ýöne siz Hudaýdan el çekipdirsiňiz, pygamberden el çekipdirsiňiz, meň şerigatymdan el çekipdirsiňiz. Siz gelip siz ata ataňyza sežde etmedigi, maňa naperman bolany siz şoň aýdanyna görä ýaşaýaňyzmy diýýär. Ve hum lekum adu, halin köşe size körebel duşman. Bi'se lizzalimine bedele. Ne kadar teleke zalymlara bedel. Allah'ını goýup, şu şeytanyň ugruna çykyp musulman dogan. Sen şu gün kone siz jamada görýärsiň. Muşkil nirde muşkil bilýän biz öz dinimizden habarymyz ýok. Billa ilaha illallah Allah'dan başga men elahym ýok diýip aýdypdyrys ki, ýöne elah näme bolugly? Efera'eýte men itteheze ilahehu hawa. Gördüňmi ol bir adamyňky tutunypdyr elahyny hewa hewesi haheşat nefsani elah bolugly. Il elah bolugly, halk elah bolugly biz bilemzak. Osam namaz okaýas diýip hoşda o men ýoluň ugruna bela nisbet hazirin. Birini gördüm da Hajy aga gidip gelipdir, Hajy aga gidip gelipdir şo. Hajy aga gidip gelipdir, lepbeýk, lepbeýk diýip baran Käbetullaň daşyna aýlanyp gelip lepbeýk düşünmän gelipdir şo. Lepbeýk diýip Allah sen näme diýseň teýýar, näme diýseň teýýar. Ne sakgal sünneti bar egninde. Gapdalynda gyz oglan guşakdy, çargat çyndan. Rahat şoň ýanynda şu bilenak. Şu näme lepbeýk diýip gelenini bilenak. La ilahe illallahny düşünenak. Diniň näme diýenini bilenak musulman. O hem şu hem telek adammy däl şular. Ýöne şu bilmeýänligini bilenak musulman adamymyzyň öz musulmançylygymyzda. O zaman şu taýda mana şu Euzu billahi sygynýan Allaha mineşşeýtanirrejim şu kawlan şeýtanlar bar. Şu adamlaryň da içinde bilen nisbet bar. We şondan Hudaýa sygynmaly, kime bada, şo bize zerer berämasyn. Şoňa öňe geçjek bolsaň näme etmeli? Ýekeje birçe ýol bar, Allatagalaň özüne sygynyp, Allatagalaga pena islemeli.